Arak içäý diýýär. Adamam öldüreňok, hiç kime zyýan edeňok, zyna edeňok, içýäň, gowy doňarsyň, aýýaş bolarsyň, ýatarsyň, turarsyň, açylarsyň diýýär. Gusul alaga-da toba edersiň diýýär. Bir pikirlenýär, eý dogrudanam şul adama zyýanly zat däl eken, diňe özüme zyýan, şuny edip toba edäýeýin-le diýip, nirden taparyn diýýär. Şeýtan aleýhillana şu haram iş üçin ejir etdirjek, biraz azap etdirjek bolup, pylan obaň, pylan köçesiniň pylan ýerinde bir aýal maşgala bardyr, şu aragy, şeraby ýasap satýandyr diýýär, şoňa baraý diýýär. Bu görgüli barýar ol oba, öz ýurdunda-da tanalýan bir alym. Tapýar ýaňkyny, satyn alýar aragy, şeraby. Men bir hiç ýerik görünmäýin dogan diýýär, men sizde içip diýýär, doňup bir ýatyp turup gidäýeýin-dä diýip haýyş edýär. Bolýa-da üjretini berýär. Puluny berýär, näme durýan bolsa şo zähmetler. Içdi, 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 keýpi hoş, mes boldy. Mes bolandan soň indi mes bäbi. Şeýtan indi muň elin, şeýtanyň elinde-de, şeýtan owsarlap, eýerläp mindi muň arkasyna. Aý, mes adam gördi bir dul aýal. Gel diýýä, men diýýä, näme ahyr bir iň soň etjegimi etdim. Hezil edip keýpim doly. Alla gitdi. Pygamber aleyhissalatu aýdýar, bir adam arak içen wagtynda iman çykar, täki açylýança iman girmez diýdi dämi? Iman gitdi muň kellesinden. Häzir diňe arak içjekdi. Zynany adam öldürjek däldi, zyna etjek däldi dämi? Bu aýaly gördi-de, muny hajyk-bujuk etdi, munuň bilen zyna etdi. Zyna edip otyrka, munuň ogly bar eken, ogly üstünden geldi. Bedbagt akylyna gelip, bu adam, bu oglan ejem bilen pylan alym zyna etdi diýip, meni masgara eder diýip-de, bu çagany hem öldürdi. Bagty ýatan arak içjek däl, zyna etjek däl diýdi, adam öldürjek däl diýdi, arak içdi hemmesini etdi. Resulallah näme diýdi? Miftahu kulli şerrin, her bir şeriň açarydyr diýdi dämi? Muny bildiler, tutdular, hökümet aldy danym dar agaçdan asmaly indi. Adam arak içdi, adam öldürdi, zyna etdi. Daryň üstünde ýükde durka, tanap çekilip durka, şeýtan aleýhillana geldi diýýär. Eý, Allanyň dosty bolan, indi Allanyň duşmany bolduň-da, meň bilen sen deň Allaň öňünde indi diýip. Seni şu hala aragyň üsti bilen getirdim men diýýär. Ýene gynanýan saňa. Halas bolasyň gelýärmi? Diý, ýene hile salýar. Diri galsaň, toba etseň hemmesinem Alla geçer diýýär. Eger diri galasyň gelýän bolsa, meň hiläm kän diýýär. Maňa sežde et, Men seni halas edeýin diýýär. Onda ol adam aýdýar, men näme sežde edeýin, ýükde durun men. Ima bilen sežde edäý diýýär. Pikiriňde sežde edäý diýýär. Pikirine sežde etdi diýýär. Halas etmän allap gaçyp gitdi. Munuň-da aýagyndaky tagtasyny depdiler. Nauzubillah, kafir bolup dünýeden ötýär. Sopulary, okuwçylar howada ybadat eden adam şul. Arak Nähili güne getirdi şu adamyny. Nauzubillah. Nauzubillah. Her bir ümmeti Muhammedini şunuň ýaly haram işlerden Allanyň öz saklasyn eziz jemaat. Gaýrat edeýliň, gaýrat edeýliň, dindar bolaýlyň. Allahu celle celaluhu bir zady haram etdimi, kat'iyen gaçaýlyň şo zatdan. Bes şonda gaçmaklykda bir peýda bardyr. Allahu Teala bir zady et diýdimi, janu ten bilen şol zada ýapyşaýlyň, çünki şo zatda biziň iki dünýe bagtymyz bardyr.